Eje eje nahar bişdimaý? Waý gyzym bişip gelýä bişip gelýä ine häzirjik buguna goýdum derrew bişýä. Eliňi ýuwduň gyzym geç otur häzirjik nahar salyp berjek. Azajyk buguna goýaýyn-da şuny. Eje daşary şu wagt gaty yssy goňşymyz Sähet agalardan gelýän. Haýsy goňşymyz? Şu degip duran goňşymyz bar-a Sähet agalar gelni bilen gidip barýa. Eje keşke olaryň ýerine biz bolsadyk-da. Gelni bilen gidip barýar Türkiýä, iş wizasam çykypdyr, goşlarynam taýýarlapdyr gidip barýarlar. Wah gyzym biziň näme Sähet aga ýalyk ýagdaýymyz barmy janym gyzym özüň bilýäň ýagdaýymyzyň nähilidigini. Seni bir okadyp bilsem maňa şo ýetýär jan gyzym Türk gerek däl maňa. Eje, Alazim danyşmanyň kanalyny takyp edýän başlygam Myrat Permanow eken. Wideolaryny gördüm, reklamlaryny gördüm. Näçe sanak öwrenjilere kömek edipdir. Goňşymyz Sähet agalaryň ogly, gyzy-da okuwa gidipdir Alazim danyşmanyň kömegi bilen. Indem bolsa özi gidip otyr. Gelni bilen işlemäne gidip barýar. Biz-de gürleşsek, bize-de kömek eder eje. Aý, sen nirden tapýaň şu alazym danyşmanlyk diýip, başgasy diýip, hemmesem bir gör jan gyzym. Men-ä hiç haýsyna ynanamok şolaryň. Hemmesine-de pul bermeli, hemmesine Aý, pul eje öýle gerek. diýme, Bizde aýda pul biz ýok deňäp bilýäňmi? göreli. Sen bilersiň, janym gyzym, bar özüň git, özüň et. Men goşuljak däl. Bolýa, onda men özüm alazym danyşmandan jaň edip gürleşjek. Sen bilýäň.